kompüterleştirilen maglumatlaryň derinlegi dersinden çünki geçme tapamlady. Formada list box buralynyň ulanýaşy. Tapamyz 3 meýilnamadan ibaret. Birinji meýilnama list box buralynyň häsiýetleri, ikinji meýilnama list box buralynyň mümkinçilikleri, üçüncü meýilnama list box meýdanyny öýçüge baglamak. Çünki tapamyz list box buralynyň mümkinçilikleri barlygy içerisinde nähili häsiýetler bardygyny näet öýçüge baglap bolýar. Şol barada geniş ferhat geçerse ona birinji meýilnamadan başlaýar, ýani list box buralynyň häsiýetleri. Häsiýetler paneli ýani properties penjeresi ýa-da şonda ýazylýan ýani mümkinçiliklerini ferhat geçiren. Column count ýani sanawlaky bütünleriň sany kesitleýär. Belirlenen baha ýani başdaky ýagdaýda bir sana koyulur. Column heads list box'a söz başı hatarlar oşuyor. True bolanda sözün bütün söz başları açık bolýar, false bütün söz başları ýapyk. Başdaky ýagdaýda ýani false bolýar, ýani ýapyk görünüşinde bolýar. Control source list box dolandyrşy bilen baglaşdyrmak üçin bir öýçüge sargylanypdyr. Control type text list box'un kursor eltenini çıkan ýadry. Enabled sanaw elementlerini saylamak küýübi, ýani true saylamak açyk bolýar, false ýapyk. Başdaky ýagdaý true bolup durýar. Font ýani meýdandaky tekstiň şrifti, stili we ululugy. Umuman font formatlaryny bölüklerini berýär. Öňki tapamynda da aýdyp geçip. Column views sütunun iğni, bir näçe sütun üçin bahalar nokatly belgi arasynda ýani nokatly bilen bölünen bir filtre görkezilýär. Kayıt list box dolandyrşynyň beýikleri bolup durýar. Left user form'un içki çäginiň çep garasyndan list box dolandyrşynyň çep garasyna çenini arar. List index ulanjy tarapyndan saylanan hataryň sanlamak noldan başlanýar. Hiç da saylanmasa list box -1 bolup durýar. Lookup sanaw elementleriň saylamak küýübini ölçürýär. True saylamak gadagan, ýani false saylamaga ruhsat berýär. Başdaky ýagdaý ýani false görünüşini bolup durýar. Multi select bir filtrli ýa-da köp filtrli saylamagyň mümkinçiligini kesitleýär. FM ýani 0, FM multi select single bir filtr saylamak. Birincisi FM multi select multi we ikinci FM multi select extended köp ogurly saylama bolup durýar. Raw source listden dolandyrşy üçin filtr çeşmesi, ýani Excel iş sahypasyna japalyanyň sallasy. Tab index salgılananla Fox novatynda dolandyrşyň ýagdaýyny kesitleýän bütün san. Ýani noldan başlaýar. Text saylanan sanaw hatarynyň text mazmuny, ýani column count uldur bir bolsa, birinji bütünden onda maglumatlaryň görünüşi string başdaky ýagdaý boş filtr. Text allocation ýani textin deňleşdirilmegi. Birinji FM text allocation left chat tarap bolýar, ikinji FM text allocation center merkezde bolýar, üçüncü FM text allocation right ýani sağ tarap görünüşinde bolýar. Top user form'un içki çäginiň ýokarky garasyndan list box dolandyrşynyň ýokarky garasyna çenini arar. Well saylanan sanaw hatarynyň bahasy column count uldur bir bolsa birinji sütünden. Matlyk sanawyň esasyndagy variant maglumat görünüşi başdaky ýagdaý 0. Visible görünýänligi sanawlan ýani dogry list box user form'una görkezilýär. False list box gizlenendir. Gizlenen görünüşinde bolýar. Tapamyň ikinji meýilnamasy list box buralynyň mümkinçilikleri. User form list box ulanjy tarapyndan saylanan maglumatlary bir sütünli ýa-da köp sütünli sanawdan Visual Basic koduna geçmek üçin döredilen user form dolandyrşydyr.
Sana öňünden belli bir bolan forma maglumat goşmak zerur bolan ýagdaýlarda ulanylýar. We aýry pozisiýalary sanawa bölünip bilinir. List box dolandyrşy kiçi sanalar üçin has gowy işler. Sebäbi ul sanaw formada köp ýer tutýar. Şonuň üçin ul sanawlarda list box ýerleşdirmek ýa-da maslahat berilmeýär. Aýlo panelleriniň ulanylmagy list box'un combo box doýuçylygynyň artmasyny peselýär. Sebäbi forma açylanna saýlanan zatlaryň hemmesi ulanjygyny goşmaçy gatnaşygy bolmadan açyk görnüşde bolýar. Ulu sanawdan maglumat saýlananda combo box'y ulanmak has amatly. List box dolandyrşy sanawdan bir näçe element saýlamagy mümkinçilik berer. Ýöne bu aýratynyk amaly däl. List box klawiatura ulanyp maglumat girmek ýa-da bufferden goýmak mümkin däl. Üçüncü beýnama sapamyň, ýani list box dolandyrmagyň görnüşleri. Sanawdaky zatlary ýeke-ýekeden ýüklemek üçin add item usuly ulanyp bolýar. Add item usuly. With user form bar list box bar. Add item znaczenie bar, ýani ýazgyk tekstini şunu eder. İkinci add item, ikinci znaczenie, add item, üçüncü znaczenie we end with. Mansurda with açylanda end with hem ýapylmaly. List box dolandyrşyna bahalaryň bir ölçügi massivini göçürmek üçin sanaw häsiýetini ulanary. Ýani massiv bolanda array funksiyasy bolýar. User form bar, list box bar, listler array text bar, text 2 goşularynyň içinde oturulan arasynda text 3, text 4, text 5 sanlar jemi. Şeýle ýazdylar. Massiv funksiýasynyň ýerine bir ölçügli we iki ölçügli massiv ýükledicilerini ulanyp biler. İki ölçügli massivden bahalar ýüklenende ilki bilen sanawdaky tütünleriň sanyny görkezmek. Sanawda bir näçe iş tahypasynyň öýjüklerinden bahalary ýüklemek üçin raw source häsiýetini ulanady. User form bir, list box bir, raw source demir list bir, sahypanyň ady öýjüňem diapazonuna gidip A1 öýjükden A6 öýjüge çenip goşulurnyň içinde. Birden köp sütüni öz içine alan diapazonundan maglumat ýüklenende ilki bilen sanawdaky sütünleriň sanyny görkezmek bolýar. Onu näde? With user form list box bar uказываем количество столбцов, ýani sütünlerin sanyny görkezýär. Column count, ýani 5. Raw source, ýani list spiska açylmaly san. Sahypanyň adyny ýaz. A1 tünokot Y10 we end with bilen tamamlamaly bolýar. Tak, Northern Excel programasyna ýa-da list box bilen Excel sahypasynyň adyna baglanşyk görkezýär. Birinci turumuzda tertip belirleyip belirledik. İkinci familia ady. Üçüncü doğru yeri, dördüncü tam için yansıyan yeri. Ne şu bütünlerdeki maglumatlarımız nedir? List box'ta neyet geçip bolýar. Şöyle de maglumatlar neyet görüp bolýan şu var seride. Bunu alt F11'e basýan list box urany çyzýar. List box uranda ölme gerek ölçümde çyzýar. Şöyle de barca düğmeler ödeyaz, yani command button, komanda. Şuna basamda şol hatta görmüşsün diyen buyruğu vermeli. Onda command button'ın içinde şu kodları yazıyaz. Command button'a girelim. Provide sub user form initialize. Initialize ne şu tane duruyor. Click de initialize diye şekilde. With me list box bar. With me, ýa-da menden biledik düşünürler. Column count 4 tane sütun var. Column width, yani ölçüler şonu 50-50'den oýdup, ender görüp näde tertipde çykan. Raw source bir sahypanyň ady A1'den D3 çenlik görkezdik. End with, end sum. Onda barlaýar işe. Inen goşmaly
maglumatlar çıkardı. Şunu yıldız görünüşüne koysak işlerine bağlap görelim. Bu işte web programı oynuyordu. Şurada yıldız koyuyor. Bunu syntax yanlış diye şu için. 50 tane yüzde kurulu sebebi 50 kişiler burada. Yüzledimde yem aralar açıldı. Tak, bir zaman bu makyaj kurulu geçeceğim yine de. Tamam şu tertip edeyim var. Type Şava şöyle ne çıktı? Sayfası şu sayfalar kadar nerede görünüyor? User forum içinde var ya. User forum'da ne yakını başkaça görünüşlerde de görebiliyorsun. Çünkü otomatik loading yapabiliyorsun ya da ölçüleri şunun fontunu seyredelim. Kolumunu kanun da font takvamalı da oluyor şu an çünkü ölçüm 16'da öyle tangisini roman indireceğiz yine ölçümümüzü oluyor ve şriftimini görmüşüm büyük oluyor. Tak listbox'un mümkünçük örneğini seyret geçelim şu tane. Adı listbox'u ile back color yani fon renk ak ya da başka renklerini sayılabilirseydik. Açık renkler yani fon rengi. Tak iyi değil. Onun videos control T. Tak. Tabülasyonu orada duruyor. Neyse yıkıcı kural var şu anda. Command pattern'ın şu ikisi var. Tab kendi yoğun içinde bulunma. Tak, text ayrıcın left yani chat tarafı yani center değil yani center'da yanılmam şu içindeki malumatlarını center'a işte. Left ise şurada chat tarafa geçeceğim. Vallahi left. Left chat tarafa geçti. Umuman user forum'da bir malumatlarını görsek şeyler onda user forum'daki Excel sahifasında neyemeden görmek yerdir, şu sayeden hem görüp bilirsiniz şu user forum. Şu user forum ulodman bilirsiniz şey. Ama ulodman olsa ben list box'um ulod bilirsiniz. Şöyle başlasa ne? List box'um hem şöyle alıp tertipte böyle. Neyse neydi işini arabanın içine dörüp koyanını görüyorum. Bunu tecrübede öğrendim. Kompüterinde hem bağlak görüntü